Daýdymdan şuňky gepleşigimiziň başynda o watanymyz wasp edýän aýdymlaryň birini aýdyp berdiň. Ýa-da men size Oğul Gurban Nazarowyň sözlerini türkmen diýen aýdym aýdyp bereyim. Bolar. Araştı Türkmenistan bir taraf boyunu Türkmen Mahmud'u arzulan zamanın Türkmen Mahmud'u arzulan zamanın Türkmen zamanın Aman halipa sawol aýdym sagy ugur boýunça bilim aldyň halipa. Şo barada bir aýdyp berýän. Men 1960-njy ýylda Daňatorow adyndaky fasylyk mektebine okuw girdim. Soň 67-nji ýylda bolsa şonu tamamlap Gaýwanada Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuw